Bizim döwletimiz Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyna hereket edýän iki taraplyň we köp taraplyň halkary ılalaşyklara, şertnamalary hemde konwensiýalara laýyklykda öz halkary borçnamalaryny dolu ýerine ýetirer. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Dünya Birleşigi 2030-njy ýyla çenli döwür üçin durnukly ösüş ulgamyna gün tertibiniň maksatlaryndan we wezifelerinden gelip çykýan bilelikdäki taslamalary hemde maksatnamalary iş ýüzünde durmuşa geçirmek boýunça maksady gönükdirilen işleri amala aşyrýan we anyk çäreler geçirýän Türkmenistanyň goşundyna ýokary baha berýär. Antonio Guterres, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 46-njy sessiýasynyň 82-nji mejlisinde Türkmenistan bu guramanyň agdalygyna kabul edildi. Birleşen Milletler Guramasy bilen köp taraply hyzmatdaşlyk hormatly prezidentimiziň alyp barýan daşar fiýasatynyň strategik ogrudur. Şol fiýasatyň esasyna oňyn bitaraplyk we giň halkary hyzmatdaşlyk ýörelgesi durýar. Türkmenistan dünýäde paragatçylyk we howpsuzlyk üçin etmek boýunça Birleşen Milletler Guramasy bilen işçiň hyzmatdaşlyk edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 50-nji ýubiley sessiýasynda Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy atly kararnama kabul edildi. Bu kararnama halkary gatnaşyklaryň tejribesine bitaraplyk babatda Milletler Birleşigi tarapyndan kabul edilen ilkinji resmi nama hökmüne taryha girdi. Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünaş diplomatiýasy boýunça Sebit merkeziniň ştab kwartirasy açyldy. 2017-nji ýylyň 17-nji noýabrynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 70-nji sessiýasynyň 55-nji umumy mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňünaş diplomatiýasy boýunça Sebit merkeziniň orna atly kararnama kabul edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 69-njy sessiýasynda Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy atly kararnama 193 döwletiň gollamagyna ikinji gedek kabul edildi. Munyň özi Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň ýurdumyzyň paragatçylyk söýjilikli diplomatiýasynyň dünýä jemgyýetçiligindäki ýokary ikrarynyň nobatdaky güwäsidir. Aşgabatda Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň şanly 20 ýyllyk münasibetli bitaraplyk fiýasaty, paragatçylygyň howpsuzlygyň we ösüşiň uğruna halkary hyzmatdaşlygy atly halkary maslahat geçirildi. Ýokary derejeli maslahatyň işine dünýäniň en çeme ýurtlaryndan döwlet we hökümet başçylary, sebit we halkary guramalaryň ýolbaşçylarydyr. Wekilleri, diplomatlar, bilermenler gatnaşdylar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 71-nji sessiýasynda türkmen lideriniň başlangyjy bilen 12-nji dekabry halkary bitaraplyk güni diýip eglan etmek hakyna kararnama bir agazdan kabul edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 82-nji mejlisinde 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip eglan etmek hakyna kararnama Türkmenistanyň teklibi bilen kabul edildi. Dünýäniň 56 döwleti oňa awtordaş bolup çykyş etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynyň 96-njy mejlisinde Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň 2019-njy 2021-nji ýyllar üçin agdalygyna saýlanyldy. Türkmenistan ilkinji gedek 2013-nji 2015-nji ýyllarda hem Birleşen Milletler Guramasynyň bu awraly düzümniň agdalygyna kabul edilipdi. Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň guramaçylyk meseleleri boýunça mejlisinde Türkmenistan 2020-nji 2022-nji ýyllar döwrü üçin bütün dünýä azyk maksatnamasynyň ýerine ýetirjek geňeşiniň 2020-nji 2024-nji ýyllar döwrü üçin Birleşen Milletler Guramasynyň ilat we ötüş boýunça komissiýasynyň 2020-nji 2023-nji ýyllar döwrü üçin Birleşen Milletler Guramasynyň neşe tirişdeleri boýunça komissiýasynyň agdalygyna saýlanyldy.
Şweýçariýa Konfederatsiýasynyň Ženewa şäherine Birleşen Milletler Guramasynyň Feodal we ötüş boýunça konferensiýasynyň esasy dolandyrjy düzüm birligi bolan Feodal we ötüş boýunça geňeşiniň nowatdaky 66-njy mejlisiniň dowamyna Türkmenistan bu geňeşiň hemişelik agzady hökmüne bir agzdan saýlanyldy. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň Iqtisady we Durmuş Geňeşiniň ötüşiň pähwidini ilim we tehnika boýunça komissiýasynyň 2021-nji 2024-nji ýyllar üçin agdalygyna Birleşen Milletler Guramasynyň Iqtisady we Durmuş Geňeşiniň durmuş ötüşi boýunça komissiýasynyň 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin agdalygyna saýlanyldy. Birleşen Milletler Guramasynyň Iqtisady we Durmuş Geňeşiniň nowatdaky mejlisiniň dowamyna Türkmenistan 2022-nji 2024-nji ýyllar döwrü üçin Birleşen Milletler Guramasynyň genler deňligi hemde binalaryň hukuklaryny we mümkinçiliklerini giňeltmek meseleleri boýunça düzüminiň ýerine ýetirji geňeşiniň agdalygyna saýlanyldy. Şweýçariýa Konfederasiýasynyň Ženewa şäherine geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropa Iqtisady Komissiýasynyň 69-njy mejlisiniň dowamyna Türkmenistan bu guramanyň 2021-nji 2023-nji ýyllar döwrü üçin vice başlyklaryna bir agzdan saýlanyldy. Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, Ilim we Medeniýet boýunça guramasynyň Hökümetara Okeanografik Komissiýasynyň Assambleýasynyň 31-nji mejlisiniň barşyna Türkmenistan bu komissiýanyň ýerine ýetirji geňeşiniň agdalygyna 2021-nji 2023-nji ýyllar döwrü üçin saýlanyldy. Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, Ilim we Medeniýet boýunça guramasynyň baş konferensiýasynyň 41-nji mejlisinde Türkmenistan halkara hidrologiýa maksatnamasynyň 2025-nji ýyllar döwrü üçin saýlanyldy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji mejlisinde Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň halkara feodal hukugy boýunça komissiýasynyň 2022-nji 2028-nji ýyllar üçin agdalygyna saýlandy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 97-nji plenar mejlisinde Merkezi Aziýa parahatçylyk, ananyşmak we hyzmatdaşlyk zowlagatly kararnama kabul edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň 45-nji umumy mejlisinde 2023-nji ýyl parahatçylygyň kepili hökmüne dialogyň halkara ýylatly kararnama kabul edildi. Bu kararnamanyň awtordaşy bolup Guramanyň 68 agda döwleti çykyş etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň 60-njy mejlisinde Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňüne alyş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň ornatly kararnama kabul edildi. 91 döwlet kararnamanyň awtordaşy bolup çykyş etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Iqtisady we Durmuş Geňeşiniň guramaçylyk mejlisinde 2024-nji 2026-njy ýyllar üçin Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar gatnaşynyň ýerine ýetirji geňeşiniň agdalygyna bir agzdan saýlanyldy. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji sessiýasynyň 70-nji plenar mejlisinde Türkmenistanyň başlangyjy bilen 26-njy noýabr bütün dünýä durnukly ulug güni diýilip aglan etmek barada kararnama kabul edildi. 67 döwlet kararnamanyň awtordaşy bolup çykyş etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Aziýa ýuwuş umman sebiti boýunça Iqtisady we Durmuş Komissiýasynyň 79-njy sessiýasynyň netijeleri boýunça Türkmenistanyň başlangyjy esasyna bu komissiýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Aral deňziniň hogdany boýunça ýürüýte maksatnamanyň döredilmeginiň şertlerine garama gatly kararnamasy bir agzdan kabul edildi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň Bilim, Ilim we Medeniýet boýunça guramasynyň Beden terbiýe we sport boýunça hökümetara komitetiniň 2023-nji 2027-nji ýyllar üçin agdalygyna saýlanyldy. Birleşen Milletler Guramasynyň Iqtisady we Durmuş Geňeşiniň nowatdaky mejlisiniň dowamyna Türkmenistan Ýylat we Ötüş Komissiýasyna 2024-nji 2028-nji ýyllar üçin bir agzdan agdalygyna saýlanyldy.
Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň Iqtisady we Durmuş Keňeşiniň durmuş ötüşi boýunça komissiýasynyň 2025-nji 2029-njy ýyllar üçin agdalygyna saýlanyldy. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň başlygynyň ornbasarlygyna bir agzdan saýlanyldy. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagly Gahrman Ferdarmyň başlangyçlary bilen Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy 2025-nji ýyl Halkara Paragatçylyk we Ynanşmak ýyly, Merkezi Adia Paragatçylyk, Ynanşmak we Hyzmatdaşlyk dolagatly kararnamalar kabul etdi. Ýurdumyz geljekde hem milletler bileşiginde öz üstüne alan jogapkärlik wezipesini münasip derejede ýerine getirip, halkara hyzmatdaşlygy işçileşdirmäge hemme taraplaryň ýardam berer. Özüniň paragatçylyk, dörüjçülük mümkinçiliklerini Birleşen Milletler Guramasynyň yglan eden durnukly ötüş maksatlaryna ýetilmegini gönükdirer.